Assalamu alaykum Türkmen portal websaytymyzyň hormatly we mehriban tamaşaçylary. Bilesin gelýär gepleşigimiň bugünkü sany siziň bilen wesiň salamlaýar. Ýadyňyzda düşýän bolsa geçen sanymyzda Gollywood hakyna gurrun berdik. Bugün bolsa Hindistan ýylynda her kim bir zat gözüňini getirýänligini bilip bir pilleri, bir köpilatly ýurdy, ýene bir bolsa teşmahary ýadyna sala elbetde. Ýöne şeýle bir söz bar. Ony agzanyňdan Hindistan gönümel gözüňe öýle. Olam elbetde Bollywood. Bu ägir ol kino industriýanyň tomaşaçylary ýer ýüzi boýunça 3 milliarddan gowrak diýilip hasaplanýar. Bollywood her ýyly 600-den 1000 çelli film öndürýär. Ol öz önümçüligi boýunça Gollywooddan öňde. Ýadyňyza düşýärmi geçen sanda? Ýöne Gollywood'un daşgyn garnaşy saplap oturmaly. Çünki Bollywood öz taryhy, öz aýratyrlyklary bilen täsin dünýä. Onu näme üçin hindiler öz filmlerini dünýä iňýän ýerine Gollywood'a meňdeş ad goýdular. Näme üçin Bollywood? Näme üçin edil bir jahar pitki? Aslynda bu söz nereden gelip çykdy? Manysy näme? Başlaýar. Bollywood diýilen söz 1970-nji ýyllarda dörep 90-njy ýyllarda da meşhurlyk kazandyr. Ol dogrudan öz göz başyny Amerikan kinolarynyň watanynyň alyp gaýdýar. Bollywood Bombay bilen Gollywood'un özara remixi ýani birleşen görnüşi bolupdyr. Oňa Mumbai şäherine hindi diline düşürilen filmler gelýär. Gara hindiler ak gözläp kelle artman ýerine alagada Gollywood'un birinji harpyny aýrýarlar, gapdaryna da Bombay'yň bu harpyny goýýarlar, Bollywood gülýär. Bombay bolsa häzirki wagtda Mumbai şäheri oňum soňa adyt geçýärdi we Bollywood ýolyna galýar. Biler bolsaňyz Bollywood Hindistandaky ýeketek kino industriýa däldir. Ýurdun özünde başga da bir näçe meşhur kino studiýalar bar. Meselem Hollywood, Mollywood, Tollywood, tuğalımı. Burada ýadyňyza salýamsa, olar diňe bir hindi dilinde däl, eýsen dünýä dillerinde de kinolar çykarýarlar. Hindistanda bolsa jemi 22 tan dil bar. Ýöne köý gürlenýän dil 22 tan. Ýöne bularyň içinde iň meşhury dünýä ýüzüne ýaýran elbetde Bollywood'dur. Bollywood'un filmleri adyçy näme hakyna? Eslendik jemide. Olarda durmuşda bar zatlaryň hemmesi bar. Meselem gaýry, gussa, şatlyk, kynçylyk, üstünlik, gorky, horror hemmesi. Ýok zatlaryň käfirlerin bar. Meselem fantastika, ertek, rowaýatlar, bolmajak zatlar ýöne. Beýle ýurtlardan tapawutlykdy. Hindilerde bularyň hemmesi aýdym çallar bilen garym gatym owadan görünüşler berýär. Ýene bir zat, eslendik hindi filmine esasan temalar biri hökman söýüp bolýar. Içi söýgüsiz film Hindistanda ýok diýen ýalylar. Hindi kinosyny otyndy. Haçan dörekdi. Ol öz göz başyny 1899-njy ýyldan alyp gaýdýar. Ilkinji düşürilýän filmler dokumental bolupdyr. Dol metrajly kino bolsa 1913-njy ýylda dürilipdir. Raja Harishchandra adly bu filmi hindi kinosyny otynyň atasy saplanýan Dada Sahaba Phalke dürilýär. Filmde ýokary ahlak häsiýetler bilen hemme kişini haýran galdyrýan hökümdar hakda gurrun berilýär. 1931-nji ýylda tomaşaçylara birinji sesli hindi film ödüllenýär. Ol dünýäniň ýagtylygy diýip adlandyrylýan eken. Bu aýdym bilen bedelen ilkinji hindi filmidir. Ýöne gynalsagam ol biziň gündemimize gelip ýetmänler. Hindilerde masala diýen düşünje bar. Ýani bu ýurdun aşkanasy bilen tanış adamlar onuň näme diýeni, näme anlaýanyny goýulýanlar. Masala diýmek, naharlar ýa-da çay üçin ýetlenen dörli hoşboý otlaryň goşunlarynyň garnysy. Hindi filmlerinin muşluklarynyň bolsa öz masalasy bar. 1970-nji ýyllarda dören öz goşly hindi filmlerine şu ad takalypdyr. Şeýle filmler häzirim öz meşhurlygyny ýitire nokta boldy. Masala bolanda nähili filmler bolýar. Aslynda bu söz garym gatym janrlary anlatýar. Bir filmde komediýa da bar, tragediýa da bar, söýgüm bar, uruşda bar, başdan geçirmeler, action hemmeti gara rejissörler. Näme janrdan azdan goşup bildiği şunça da bar. Ödem şeýle filmler o janrdan bu janra bökülýäni göz görtüli bildirýär. Mundan başga da masalada bir näçe sujet akımları paralel görünüşde gidiyor. Bollywood'un filmlerinin yeni bir ayrıtırlığı şol filmden kahramanları. Baş kahramanlar islendik hindi filminin esas elementi bolupdyr. Ol keşfi hemişe biraz hiyaly bolýar. Meselem baş kahramanyň keşfindäki ýigit hökman Owadan, Edermen, Batyr, Mert, maşon ýaly bolmaly. Gyýdam şeýle hökman Owadan näzik, akylly, asylly. Her bir kahraman bolsa mikirlikde kimin, zalimlikde öňüne adam geçirmeýän bir nejit adam bolmaly. Gara bir söz bilen aýdylanda hindi kinolaryny aral adamlara ýeri ýok hiç. Hökman gara ýa ak, hökman gowy ýa erwet bolaýmy. Gollywood filmlerini baş keşiflerde hökman ýyllarlar çağlandy. Sebäbi tomaşaçylaryň köpüsi bu filmlerde olary da belli aktyorlar. Meselem Shahrukh Khanyň, Salman Khanyň ýa bolmasa Aishwarya Ray'yň ýa Kajol'yň oýnaýanlygy üçin tomaşa edýärler. Salam.
Doglan günüňiz gutly bolsun. Uzak ýaşa. Diýat hiltide öz ajaýyp tortlaryny ködürleýär. Diýat hilin Garadaşa ýakda ýerleşýän dukanyna her diň şuny doglan gününi belleýärlere 50 götürüp ardanlyşyk bar. Toý saçaklaryna da Diýat hilin tortlary bilen bezen. Oy durmuşumuzam Diýat hilin süýjülükleri ýaly şirin hemem datly bolsun. Doglan günüňiz bilen tüýs ýürekden gutlaýar. Diýat hil arzularyňyzdan öňziýär. Bollywood'un ýene bir iň esasy segem boljak aýratyrlygy bolsa, elbetde hindi aýdym saat tanslarlar. Olar kendi kinolar döräli bäri ba. Häzir hem bu asyrly däp dowam edip gelýär. Kinodaky aýdymdyr tanslar esasan köne däp dowam etmek üçin, hemem wakany gurrun bermek üçin ulanylýar. Wagtyň geçmegi bilen kinoda tanslar diňe bir bolup geçýän daglar düşündirmek üçin näle? Eýsem, keypine içe sanaratynda süjet ulapmak üçin ulanlyp başlandy. Şonuň üçin bir wakanyň orta arasynda birdenke sen ýok men ýok başga firmandaşyna bir giden tançy peýda bolýardy. Hey, mujhko pyar ka hai? Koi mil gaya, mera dil gaya, kya bataun yaro, main to hil gaya. Şoň ýaldatlar man başlaýberýär gepleşiň arasynda çykmagy. Ýöne tomoşaçylar nerede däl, olar gaýta begenýärler. Sebäbi köpler şeýle tamsyl taknalaryň owdullygy sungat derejesine ýetirler. Bollywood'un önümlerine, ýagny hindi kinolaryna tomoşa edeninde kin aktyorlara zehin bilen gözellikden başga ajaýyp kesem berilip durýar diýip kelleňe pikir gelýär. Çünki aýdym aýdanyny hemmesini sesi olsun. Aslında bolsa ol aýdymlary hindi saknasynyň ustad aýdymçylary ýerine ýetirýärler. Aslında Gollywood bilen deňeşdirsek, Gollywood'un Broadway musicallaryna süjeti, goşulan aýdymlanan, tanyslan logik düşündirilişi bar. Nerede näme üçin aýdýany aýtyp bolýar. Şonuň üçin hemme zat bolmalysy ýalvar öz akym bilen ýerler. Bollywoodda bolsa logika diýilýänler gaturwazy ýönde. Çünki şowkun şagalan aýdymsa, garaşman, durtan, sözünden başlar. Ýene bir gyzykly sorak, Bollywood näme üçin beýle meşhur? Ananaýyň mehrwarlar, biziň özümiz, ejelerimiz, kakalarymyz şu kinolarda ulandylar. Näme bolsa, şol kinolaryň esasynda ulukan adam bolýar. Dogry däm? Alalaşýar. We şonuň üçin şu sowala jogap berýär. Kendi filmlerinin dünya yüzüne söyleyip görülmegi olaryň adamlarda döredýän duýgular bilen baglanşyk umkady. Bu kinolar adamy gustadan açyp ýaşylygyň hemişe ýamanlykdan üstün çykýan ütgüşük dünýäsyny aralaşdyrýar. Olarda söýgü hemme zady ýeňäýär. Erwet gahrmanlar aşyk maşuklaryň näçe ýamanlyk hissedi bersinler. 50 bar bilýär filmiň soňunda ýokman. Gelýär başga gahrman urýa, ýykýa, umuman biziň söýgüli gahrmanlarymyza bolsa elbetde elimde bakly durmuş garaşýar. Hindi filmler adamda ýagşylyga ynamy berkidýär, dogry aýtmak, ýa-da psihiki nukdalar bar. Şol kinolaryň bir ýene aýratyrlygy, olar Gollywood'un üstü bilen adamlaryň aňyna galan düşünjeleri, stereotipleri özüçe açyp görkezýärler. Amerikada hindi kinolarynyň gahrmanlarynyň urşuşynyň ýa bolmasa öz söýgüsini beýan edişiniň üstünden gülýärler. Aslında bolsa Bollywood'un kinolary Amerikanyň filmleriniň biraz çişirilip ulolturan görnüşlerdir. Meselem hindi kino filmleriniň aktyorlar Amerikanyň boýewiklerindäki söýgüçli saknalardan ilham alyp durýarlar. Gollywood'un filmlerini ýady saralyň başga gahrmanyň bir giden adamy ýeköz ýeňýän ýerler sanardan kän. Ýankyja enne aýdyşym ýaly söýgüň beýan edilşem, ýene Gollywood'daky agatly şahzada düşün Zolşkakdaky filmler ýadyna salýar. Hindi filmleriniň köpüsini aşyklaryň arasynda döreýän, soňam süýündirilip, kinonyň ahyryna çelli çözülmeýän meseleler, kynçylyklar bolsa sarda bar ýaly, soňy görünmeýän seriallar Bollywood şöýütgülen görnüşdir. Olaýarmy? Bollywood'un filmleri Hindistana bolan söýgüden doly. Bu söýgü bolsa şol kinolar gören tomoşaçylary da geçýär. Hindiler öz milli gymmatlyklaryny, däp desturlaryny, egneşiklerini, milli tagamlaryny kinolaryň üstü bilen mahawat edýärler. Berekellar şoň üçin. Gelin indi bolsa Bollywood hakdaky gyzykly gürrüňleri geçeliň ýöne geçmäke bir zady ýatladysym geldi. Hakykatdan şol propagandanyň, şol hindi filmlerdäki akymyň geçişini ýadymyza salmak üçin biziň içimizde bir näçe köne adamlaryň ýadymyza salsak, Gafur, Vijay, ýa şoň meňes bir näçe atly adamlar biziň aramyzda hakykatdan ýaşadylar. Dogry dämi? Raj meselem hukman bada. Ine adyny geçiripdirler size nesip bolsa beýleki milliliklerden onu şu kino film bilen geçirip başarýarlar. Dowam edelim indi gürrüňe.
Bollywoodda köp aktyorlaryň familiýasy meňdeş. Çünki o ýerde ata kesip oğlu halal diýen düşünje dogly üns berilýär. Meselem, belli aktyor Raj Kapoor'un nesilleriniň arasynda aktyorlarym, rejissörlerim, prodüserlerim bar. Mahavat. Siz telekeçi önüm öldürýäňiz ýa-da hyzmat berýäňiz. İşte üstünlük kazanmak üçin size näme gerek? Elbette mahavat. Ol sizin brendinizin tanınmagyna kömek eder. Mahavatlar türlü bolýar. Onun içinde iň netijeli bolsa sosial torlarda goýulan mahavatlar. Dünýäniň islenip günjegine adamlar internetiň üstü bilen sizin mahavatyňyzy görüp bilerler. Türkmen portalam size şeýle netijeli mahavat hyzmatlaryny ödürleýär. Siz bu saýtyň iň meşhur gepleşlerini öz mahavatyňyzy ýerleşdirip bilersiz. İsleýän suratyňyz, isleýän ýazyňyz, habarlaşmak üçin maglumatlar, hemmesi isleýän gepleşiňizde goýular. Hindi modellerinin köpüsi özlerini aktörçülük sunugaty da synap görýärler. Meselem 1994-nji ýylda dünýä gözeli adyna eýe bolan Aishwarya Rai belli aktrisa uruly tölemi. Edil şolar ýaly 2000-nji ýylda dünýäniň iň öwden jenany bolan Priyanka Chopra da iň meşhur aktrisalardan biri bolýar. 90-njy ýylda Bollywood Guinness rekordlar kitabyna girdi. Näme üçin? Şu ýyl bu ýerde jemi 948 film suraty düşürüldi. Bu bolsa Gollywood'un çençaky däl. Hende rejissörleri muny rekord goýmak üçin etmediler aslında. Ýöne olar bir film düşürmekden lezzet alyp şuňky filmiň girdişinden erteki filme sarp edip düşürdi. Ya bu ýurda kino düşürlerine pul diňe ssenaristler-de tygşyklar. Rejissörler köplen çoğu ssenari üçin pul çykarman öňbar süjetler alyp çala ýetgeýärler we mesanat ýa-ni. Şonuň üçin Bollywoodda eýem däp bolup gelen düşünjeler bar. Meselem, kinoda gahryman ümür dumanyny ýa tüssäň içinde galsa, diýmek näme? Wakalar onuň hyýalyny bolup geçýär. Eger gahrymanyň baş ucunda ýanyp duran şem öşdi, bu onuň arydan çykandygyny anlatýar. Eger baş gahrymany saqqal sarmak basy berse, onuň söýgüde bagtlylygynyň nişany. Ýewropanyň köp tamaşaçylary hindi filmleriniň dowamlylygynyň gaty uzaklygyndan zeýrenýärler. Köplenç Bollywood'un kinolar 3 saatlyk ýa-da ondan uzak bolýar. Ýöne, hindileň durmuş hepkeni şeýle. Olar bir hepdelep otluda bir ýere gidip bilýärler. Ya iki hepdelep toy tutup bilýärler. Kinonam olar uzakly gece çirim etmän görüp bilýärler. Ýa-da şol film olaryň duýgularyny täsir edip ýarasa bolýar. Bollywood'un şahy ady Shah Rukh Khana deýişdi bolup durýar. Alalaşy hakykatdan güýçli aktyor. Onuň suraty düşen filmleriniň jemi 80 sanaty bilemelim. Bundan başga da Shah Rukh Khan Hindistanyň iň baý aktyory. Onuň gazanchy 19 milliard Amerikan dollaryna barabar. Häzir kino sunugatynyň wekilleriniň arasynda dünýä ýüzi boýunça uly bäsleşlik bar. Bollywood Ýewropa kino studiýalary tomoşaçylaryň ünsini çekmek üçin bir-birinden ötkeşik filmler hödürleýär. Bollywoodda da bu bäsleşligiň içinde dünýä çykmak ýeňil düşeni. Olar hem döwre wagt hem häzirki zaman talaplaryna laýyk gelýän hem de öz milli uşuny ýitirmejek bolmaýan filmler düşürjek bolup jan edýärler. Olaň adaby ýerine de düşýär dogry. Bollywood'un öňümleri häzirim öz meşgullygyny ýitiren. Hindi filmleri biziň gündemimizde de dürli renkleri, aýdyn satlary gözellige baý. Ine mehran tomoşaçylar, hormatly adamlar, biziň meşhur Bollywood'umyz hakynda size ýetirmek isleýän maglumatlar şulardan ibaret. Bu ýene bir zat. Gollywoodmy, Bollywood? Şoň haýsyny siz berýän mehribanlar. Siz berişleri şu portalda gurmat bilersiz we elbetde Türkmen portal web-saytymyzda şu portalda Instagram, TikTok, Telegram, YouTube şeýlekime resmi web-saytymyzda we sifirleňini galyp bilersiz. Ýa-da muny melek şonuň ýaly gadakly we şuhul gepleşiklerde görşäçek mehriban adamlar şu portalda gepleşigimiň ahyryna Bollywoodda hem Gollywoodda melem uluslararly arzu etmek bilen biz siziň bilen hoşlaşýar. Ýene günlerde görşäçek, hoşda bolyň we özüňize goýjak.